Gara bazarda dollaryň bahasy gün saýyn üýtgeýär, telekeçileriň import haritlaryny ýurda girizmek wagtlaýynça togtadyldy. Golaýda halkara bir taraplyk gününi bayram eden Türkmenistanyň dürli regionlaryna täze ýyl bayramynyň öň ýany dollaryň bahasy ýygyderli peselip beýgelýär. Lewapda adamlar ätiýaj üçin iýmit we derman önümlerini satyn alýarlar. Telekeçileriň daşary ýurtlardan import edýän haritlaryny ýurda girizmek wagtlaýynça togtadyldy. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 14-nji dekabrda habar berdi. Farapda dollar ýene 28 manatdan geçdi diýip bir faraply Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertde gurrun berdi. Noýabryň ortalaryndan bäri ýurdun dürli künjeklerini valyutanyň gara bazaryna dollaryň bahasy durnuksuz saklanýar. Lewapda noýabryň ortalaryna 23 manat töwereklerini bahalanan dollar bir hepde soň 23-nji noýabrda 25 manat 50 teňe, 25 manat 60 teňe galdy. Muňa aýakdaş welaýetde azyk we hojalyk haritlarynyň hususy sewdadaky bahalary 10-15 göterim ýokarlany. Dekabryň başlaryna dollar 27 manat 40 teňe ýokarlany. 4-nji dekabrda ýurdun tasähli künjeklerini şol sana paýtagyt Aşgabatda onuň bahasy 28 manat 60 teňe çenli gymmatlady. 9-njy dekabr içinde ýurdun dürli regionlaryna 29 manat çenli ýokarlanan dollaryň bahasy birden aşaklap başlady we Lewapda ol 25 manat 80 teňe çenli pese gaçdy. Habarçynyň soňky maglumatlaryna görä dollaryň gara bazardaky bahasy häzir farapda ýene ýokarlanýar. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alış-çalış bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygyna saklaýar. Türkmenistanyň kronikasy 13-nji dekabrda dollaryň Aşgabatda 26 manat 80 teňeden satyn alınıp 27 manatdan satylýanyny habar berdi. Bu aralykda Azatlygyň habarçysy telekeçileriň daşary ýurtlardan import edýän haritlaryny ýurda girizmegin 2021-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna çenli togtadylanyny habar berýär. Resmiler munyň mümkin bolan sebäpleri barada düşündürüş bermeýärler. Şol bir wagtyň özünde ýurtda azyk haritlarynyň we beýleki önümleriň bahalary dollar bilen aýakdaş üýtgeýän mahaly Lewapda adamlaryň satyn alyş meýilleri üýtgeýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä şu günler welaýet ýaşaýjylarynyň arasynda yaramlylyk möhleti tiz gutarmaýan käbir adyk önümlerini hemde dermanlary ätiýaj üçin artykmaş satyn almak meýilleri güýçlenýär. Lewapda adamlar ätiýaj üçin artykmaş dermanlary we möhleti tiz geçmeýän adyk önümlerini satyn alyp başladylar diýip bir Lewaply Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ätiýaj derman satyn alýan adamlar ORV ýiti respirator keselini, düme we hemde aşgadan kesellerine garşy dermanlary köp satyn alýarlar. Şonuň üçin Farap we Türkmenabadyň dermanhanalarına gytçylyk emele geldi diýip beýle bir Lewaply Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Täze ýyl içinde dollardaky gymmatlaşygyň dowam etmegine garaşlýar diýip ýagdaýdan habarly adamlar Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertde gurrun berdiler. Dekabryň başlaryna habarçy bilen atlandyrylmalyk şertine gurrundaş bolan valyutaçylar dollaryň gara bazardaky bahasynyň täze ýyl bayramyna çenli 30-35 manat çenli ýokarlanmagyna garaşlýanyny aýtdylar. Şeýle Azatlyga ma'lum bolan maglumatlary görä ýerli telekeçileriň daşary ýurtlardan getiren ýa-da inni getirmeli haritlarynyň olary 10-njy ýanwardan soň beriljekdigi aýdylypdyr. Bu hem azyk haritlarynyň bahalaryna negativ täsir ýetirýär diýip bir telekeç aýtdy. Farapda ýöneköý adamlar täze ýyldan öň paýoklaryny alyp bilseler uly bayram diýip bir faraply ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ol etrawyň bazarlaryna mandarinin 40 manat, iňardan tortuň 80 manat gymmat bahasyny mysal getirip agla we faraplynyň gymmat önümleri satyn almaga maddi güýjüniň ýetmeýändigini aýtdy. Azatlyk radiosynyň azyk önümleriniň gymmatçylygy we import haritlary ýurda girizmegin 10-njy ýanwara çenli togtadylmagy barada Türkmenistanyň Sewda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden kommentariýa almak syňan şugy netije bermedi.